Indiki temamız önüm teması. Geçen sapamızda biz limit hakkında gurrun edipdik. Indi bu sapakta şu limitin üstü bilen önümün nämedigine düşünelim. İlki bilen önüme düşünmek üçün ilk seyretmeli zadımız tangensin bahası, yani yapqıtlığı, bir nokotdan geçen çizgin yapqıtlığının ölçüğü. Şu yerde iki tane grafika berilen. Birinci grafikamızda bir iki nokotdan egrinin üstünden geçen, egrinin üstündeki iki nokodu kesip geçen bir çizgin yapqıtlığının ölçüğünü nähilek tapýanymyzyň formulası aşağıda yazılan. Yapqıtlığını biz tangens bilen ölçeýärdik. Şu ýerde şu çizgin emele getiren burçunun tangensin hasaplanymyzy, tangensem näme diýmekdi? Trigonometriden biz bilýäs. Garşysy gatnaşan goňşusydy. Onu şu ýerdäki çizgin nähili derejede egriliginiň mukdaryny biz şu tangensin bahasy bilen ölçeýäs. Onu şu iki nokodu birleşdirýän gönü çizgin egriligi, ýani yapqıtlygyny onun burçun garşysyndaky aralyk gatnaşan burçun goňşusy bolan aralyk. Şol aralygy men x minus a diýip bilýän sebäbi şu ýeriň nokodu x bolsa, bäram a bolsa arasyndaky uzaklygy ikisiniň tapagy arkaly tapýas. Şu nokodumuz fx boljak bolsa, bu nokodumuz y-ge görä fa boljak bolsa, onu şu ýeriň uzunlygyny men fx minus fa'dan tapýan. Onu aşağıda şu ýeriň tangensiniň bahasyny men fx minus fa gatnaşan x minus a diýip ýazyp bilýän. Indi ikinci grafikada eden zadymyz näme? Grafikaň üstünde birje nokotdan geçen, birje nokoda da geçen gönü çizgin yapqıtlygyny hasaplamak isleýäs biz. Onu näme etmeli bolýan? Şu birinji grafikadaky aralygymy eger nola ýakynlaşdyryp bilsem, ýani şu x nokodumy a ýakynlaşdyryp bilsem, onu şu ýerdäki aralyk kiçelýän üçin bu nokodumyň bärde y-ymyň bahasyn bärde fa ýakynlaşýar. Ona men bu ýerde şu düzgüni men öň limitde ulanypdym. Onu şu bir formulany ýazyp, haçanda x'im a ýakynlaşanda aşağı bölük 0 we ýokarky bölügim 0 bolýar. Indi şu ýagdaý meniň bir nokotdan geçen tangens çizgimiň egriliginiň mukdaryny görkezýär maňa. Indi şu ýerde bir mysala seredeli. Berilen y deňdir x kvadrat egrisiniň a bir nokodundan geçen tangens çizgiň deňlemesini tapyň diýilýär. Indi şu burçda şu deňlemeň tapylşynyň formulasyny men ýazdym. Onu gön formulada ýerine goýan ýagdaýymyzda näme bolýar? Y minus y1 ine munym x1 diýmek, munym y1 diýmek. Formulada gön ýerine ýazan ýagdaýymda y minus 1 deňdir m köpeltmek x minus 1. Bize soralýan zat şu ýerdäki m'in bahasy. Indi şu ýerdäki men etjek zadym m2 goýmak, onda m'in bahasy deňdir y minus 1 gatnaşan x minus 1 bolýar. Ýene ýankyal grafika ýöne bir ütgen zat, bu gezek bärdäki x'in ýerine biz a goşmak h diýip aldyk. Ýani başgaça aýdymyzda şular aralygy bir h bilen belledigimiz bolýar. Şular aralygy bir h diýip bellen ýagdaýymyzda şu yer a bolsa bäram a goşmak h bolýar. Onu hemme zady şu h-a görä formulamyzy ütkedip ýazanmazda şu ýagdaýa gelýär we ýani şu ýerde x minus a bady. O näme diýmek? Aralyk men x minus a-nyň h-a deňdigini aýtdym. Onu ýerine h ýazýas we ýokarky formulada bu öňkü bolşy aldyrýar. Bize näme geregini şu ýerde? Haçy ýankyda x minus a diýip ýazanmyz üçin x a ymtylypdy. X a ymtylypdy. Bärde esasy maksadymyz şu h-yň bahasyny nola ýakynlaşdyrmak. Ýene şu gördügün. Onu haçanda şeýle bir formula ýazan ýagdaýymyzda ýanky grafika esaslanyp we h nola ymtylanda eger men limitimin bahasy bar bolsa şu nokotda, onda şol nokodyň tapylmasyny, şol nokotdaky baha biz önüm diýäs we şol önümi tapmak prosesinä da diferensiýerlemek diýip alýas. Indi bir funksiýany diferensiýerlen ýagdaýymyzda nähili adimler izarlamaly. Muny häzirlikçe umum manida berýän, ondan soň ýuwaş-ýuwaş her funksiýa degişli formulaları berers we oňa üstünde iş misallar işler.
Yani häzirlikçe bu umumy düşündürüş. Indi şu ýerde ädimler berilen fx funksiýanyň önümi tapmak üçin ilkinji etmeli zadym fx goşmak haşyň bahasyny hasaplamak. O näme diýmek? Berilen funksiýada x däli x gören her ýerime x goşmak haş ýazmak. İkinji adımda etjek zadym şol tapan bahamynyň ady aslyndaky berilen fx funksiýanyny aýyrmak. Ondan soň gatnaşan haş diýip ýazmak. Iň soňky etjek zadym fx funksiýanyň önüminiň iň soňky ýagdaýy limit ýazyp haşy nola umtyldyrmak. Indi şu ýerde mysal berilen fx funksiýanyň önümini tapyň diýe. Onu birinji ädime görä eden ýagdaýymyzda indi men tapmaly zadym fx dälde fx goşmak haş. Onu şu ýerde x kvadrat bolan üçin men şu içindäkiniň kvadratyny tapmaly bolýan. O da x kvadrat goşmak 2x haş goşmak haş kvadrat. İkinji etjek zadym şu çykan jogapdan fx'i aýyrmak. Onu ilk şu çykan jogabyň özüni ýazýan, aýyrmagam fx funksiýanyň bahasy x kvadrat aýyrýan. Netijede näme galýa? 2x haş goşmak haş kvadrat galýa. Üçüncü etjek zadym çykan jogabyň aşagyna gatnaşan haş ýazmak. Gatnaşan haş ýazan ýagdaýymda haşy skopkaň daşyna alanymda ýaýyň içinde 2x goşmak haş galýa we haşlar gysgalan ýagdaýynda netije 2x goşmak haş bolýar. Indi iň soňky şu ýagdaý ýerine ýetirenden soň men muny limide goýup haşy nola umtyldyran ýagdaýymda jogap 2x çykýar. Diýmek şu funksiýanyň önümi 2x'e deň eken. Bir funksiýany grafikasyna seredip şu funksiýanyň diferensiýerlenmejegini nädip bilip bilen? Eger de funksiýa biz ýa näme diýdik? Limidi bar bolsa şol limidiň bahasy önüm bolýar diýdik. Onu biz limit geçenimizde şeýle grafikada ýolunma öznüklülük ýüze çykýan bolsa onu o ýerde limit ýok diýipdik. Eger limit ýok bolsa onda o ýerde önüm ýok diýmek bolýar. Diýmek haçanda grafikam öznükli bolsa onu ol diferensiýerlenmeýär o funksiýa edil şonu okutdy. İkinji ýagdaý eger grafikam bir burç emele getirýän bolsa, üçünji ýagdaýym vertikal tangensi emele gelen ýagdaýynda funksiýam diferensiýerlenmeýär. Ýani şonu okutdy men limidiň bahasyny hasaplap bilmeýän. Indi diferensiýerlenmegiň bir funksiýany diferensiýerlenmegiň esas düzgünlerine seredeli. Indi şeýle alan ýagdaýymyzda şu ýerde ýazylanlaryň hemmesiniň manysy şu bir zat, hemmesi önümi aňlatýar, diferensiýerlemek. Fx funksiýadan x'e görä önüm almak ýa-da y ştrih şeklinde ýazyp bolýar. Dy gatnaşan x şeklinde ýazyp bolýar da dx ýaýyň içinde fx. Hemmesiniň manysy önüm almak diýmek. Indi önüm almaga degişli käbir düzgünleri bar. Eger s'miz bir islendik hakyky san bolsa, onda s'niň önümi deňdir nola diýip ýazylan bärde. O näme diýmek? Islendik hemişelik sanyň önümi hemişe nola deň diýmek. Eger n islendik bir hakyky san bolsa, onda x'in derejesinde n bolanda men önümi näde bolýan munyň? Derejeni öňe geçirýän, ene şu ýer öňe gele we bir azaltýan. Şul x derejesindäki n'in önüminiň formulasy bolup gitýär. Eger de funksiýanyň öňünde hemişelik san bolup şol funksiýadan men önüm aljak bolsam, onda hemişelik sany göni çykaryp funksiýanyň önümini gön alyp bilen. Eger goşmak aýyrmak ba bolsa da, onda birinjiniň önümi, goşmak aýyrmak ikinjiniň önümi şeklinde ýazyp bilen. Şu ýerde mysal berilen fx funksiýa berilen. Biz fx funksiýanyň önümini tapjak bolsak näme etýäs? f'(x) deňdir. Näme diýdik ilki? Ýokardaky derece ilki bilen şoňa seretýär hemişelik san we hemişelik sanyň özü gelip bilýär. Onu 3'ü ýazýan ilki köpeltmek. Indi ikinji funksiýanyň önümini alyp bilen derece öňe geçýär 5. Ýokardaky derejeni bir azalyp ýazýan 4. Goşmak 4'ün özüni ýazýan derece öňüne geçýär 4. Dereceni bir azalyp ýazýan 3. Minus 7 derece öňüne geçýär 2. X'in derejesinde de 1 galýa. Goşmak 3 ýazýan, x'in derejesinde 1 we öňüne geçýär, x'in derejesinde 0 galýa. Goşmak. Islendik hakyky sanyň önümi 0 diýdik, onda 0.
Diýmek, şu ýerdäki fx funksiýamyzyň önümi deňdir 3 5imiz 15. 15 derecesi x derejesinde 4 koşmak 16x kub ayırmak 14x koşmak 3 Buň derecesi 0 bolanda 1 bolan üçin ýazamyz ok, 0 ýazamyz ok. Diýmek, jogabymyz şu.